السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك وزد على حبيبنا ونبينا وشفيعنا ومولانا إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي الله تشين أترشق لنذ ومحبة لنذ والدعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذا إيلو نتشرين دوث يارن قوم خيشن إناتان أغل غيرن دنيا وآخر سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. إن شاء الله بيجي جدا باك الله تعالى كوكل دونن مبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم يغرم ياشنن بيلك رسول الله صلى الله عليه وسلم باك ياشيشنن زندگي نامثنن خدمتن ريترت إن شاء الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم geçen heftelerde geçişine göre 14, 15, 16, 20 yaşasalı çofolluk bilen gediyenmiş. Çofallıqın hikmetini, felsefesini, peydalarını eşittik ve edebine, ahlakına, millet bilen, adamlı bilen berxorduna, keyfinin doğruçuluğuna, qaharını yutiyerliğine, mihmana hizmet etmekte, garip qasar gözlemekte, etiyani işinden minnetsizliğine ve tamam o ahlakına bir yek insan olansan ona bütün Mekke-i Mükerreme'de Muhammed el-Emin nib ad koyuptırlar. El-Emin el-Emin, Muhammed Emin Muhammed Emin nib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emin lakabı alıptır. Mübarek yaşı 20 yetenne Yemen taraftan bir adam Mekke-i Mükerreme'ye muamele etmeyene geliptir. Ohum Asipni ve illiyen bir Kureyş'in uluqan adamsının miri bundan Yemen'den gelen adamın matasını alıp pulunu vermeyendir. Ohum bu adam bay yalvarıptır, ay men daş yurttan geldim, men köseme, men pulcadım ver deyip, o da vermeyendir. Ay ondan bundan kömek isteyiptir, hiç kimde kömek vermeyendir. Asip ibn Vail bir uluqan makamlı, İyilin arasında var, uluqan gözüyle gözleyen bir adam bolansan. Ohum ahir bir yan qadam Yemen'den gelen erti bilen gün oğunna beyikrek Kabe-i Muazzama, Kabe hacca gidelle, umra gidelle görünür. İnşallah hemmenize de nasip etsin. Çökökte du. Döwregi dağdan noli. Bir beyikrek dağın mirine, defen mirine çıkıptır yankı algılı adam. Ohum Kabe vakıp, Kabe'nin döwregide hey Kureyş'in uluqan adamlar oturan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de 20 yaşındaqa.
Oham bir yankı qıyğırıp qoşgu okuyupdur. Qoşgusynyň tagriban manasy ey Käbäň döwreginde ýaşap beren adamlar. Biz eşdiýädik Käbäň döwregindäki adamlar gowy adamlar. Zalimyň hakyny zalimden hak alıp mezluma hak berýär diýip eşdiýädik. Näme beýle Mekkeň içinde Käbäň döwreginde men malymy aldylar. Emme men pulum berenak, hiç kim men hakymy berenak. Näjire boldyňyz siz diýip bilen gaýreti bilen oýnar ýanyk qıyğırıp goşgu okuyupdyr 3-4 beýt. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dädesiniň dogollarynyň biri, agalarynyň biri bolýar. Ol aýdypdyr: "Ali hada matrak?" Hiç direk bir adamyň haky iýilip duqa, gözläp oturmak boljakmy? Bizirek äpper koymak boljakmy? Ey cemaat diýipdir. On hakyna bereliň diýipdir. Oham ýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin agasy bütün şol Mekke-i Mükerremen Kureyş'in ulukhan adamların üýüşürüp el goýup and içipdirler, ähd etipdirler, qasam içipdirler. Inniden meýlek her kim zalim bolsa şoň elinden hak alıp mezlumy bermeli biz diýip gel ölürs welim emma şoň hakyny aberers. Başga yerden gelen keseki de bolsa kesekiye özümizinki onu özlemeýin. Her kim hakly bolsa hakyny bereýin. Ma balla bahrun sufa we ma rasa hara'u ve sabir makanahuma. Madami kiş dağly gurymasa, deryaly gurymasa, madami kiş dağly yerine dursa, biz de şu adamyzy dururs diýip andyşypdyrlar. Oham hemme andyçelleň içinde 20 ýaşyndaky Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de goşupdyrlar. Giň gatştaý. Ulukhan ýaşullaryň arasyna 20 ýaşyndaky oglany salmallarla belli bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan gözlerine bir eminip bir ulukhan adam formuna gözlerine görünýän bolmaly. Oham hemmesi üýüşip ol bergili Asip Nuwail'in öýüne baryp bermeň puluny diýipdirler. Indi berjekkä diýip başarmaýan näme üçin? Inni berjekkä ise ol bar hemme adamlar zor girip elinden çykaryp alyp gaýtmaly. Oham as aňalypdyr, uly millet agly birlik bilen min elinden zady aljakly ýa wurjakly ýa öldürjekler. Am çykarakana zatjagyny berip ol mezlumyň Yemenden gelen adamyň zatjagyny eline beripdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soňralarda öýrýär: "Laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Jud'an halfan ma uhibbu an li bihi humran na'am wa law du'itu bihi fil Islam la ajabtu." Men nipdir dal 20 ýaşymdaqa meni bir anda çağırdylar diýipdir, qasam içmäge. Şu qasam içenim gowy nipdir. Emma şonu andyň dew, şoň beraberine sana ulukhan owadan diýe bereyli de men etjekkä diýipdir. Eger şymahal musulmançylykda da ulagasyn iştaýyny. Rasulullah janname diýer. Eger şymahal musulmançylykda da şo direk mezlumyň hakyny zalimyň elinden almaly diýip üýşsele men şoň biri diýipdir. Inni de üýşseňiz şu mezlumyň hakyny bermeli diýip men biri diýipdir. Yani hewre gowzat boluşanna men ne şoňa şirket etdim diýip soňralarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek sözüni aýtýanmışdy. Inha bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 ýaşynda tarihte Halful Fudul at bilen Mekke-i Mükerreme'de belli üýşüp mezlumyň hakyny bermeliler bolupdyr. Kemanna bir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 20 ýaşda da bolsa ulukhan gözü bilen gözdelýän adam we biri de inni ojrek agdy birlikle ýok bolansaň bir nefer aýallygynyň hakyny ýeti, erkek doganyň hakyny ýeti, enatasynyň hakyny ýeti, ogul gyzynyň hakyny ýeti, ýene üýşüp çyk hemme kişde bilýär, üýşüp çyk ýene sadakasyna baryp kabul bolsun diýip çykyşyp gaýdylýar. Ondan çyrim zalimde iýip mezlumyň gany forwatyda. Ne bir birimiz çykýar, ne bir üýşeýilýär, ne bir agallym bir agy ini boleýin, dogan gardaş boleýin, hi bolman bir mescidiň jemaaty boleýin, aýallygynyň hakyny bermän rolun gözümiz bilen görüp ötýüz. Doganjanyň hakyny bermänligiň gözümiz bilen görüp ötýüz. Ýene de üýşmek de ýok, çaşmak da ýok, agdy birlik de ýok. Zalimde gan sorwatyda mezlum adam.
Ama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytipdir: "Velau du'itu bihi fil islam la ajabtu." Eger şu mahal İslam dinine da agzy birlik edip, "Yöring mazlumun haqqını avereyling" diýsen, men amada diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hulasa Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem 25 ýaşa geldi. Oham ağasy Ebu Talib'in elinde de ýaşap be. Ebu Talib birun aýdypdyr: "Sen nipdir Hadice diýen bir zenana wa Mekke-i Mükerremede heýwara arassa dogurçy zenana Afife diýip ma'ruf, Tahire diýip ma'ruf, arassa zenana diýip ma'ruf, şoňa barsaň, özüň iqdam etseň, men sen malyny işlejek diýsen, Hadice kabul eder ha seni balyym" diýipdir. Ohum bir şeylektin häzir gurrun bolup galypdyr. Ohum arada kişi kefi eşten adamlaryň biri ýortup Hadice gaýdypdyr. Hadice de bir malkan zenana malyn berýänmişdik işlejek adama, git meselen musafirete git, ticaret et, peýdasy ortak 5den bir 4den bir şejerek ticaret etdirýän. Hadice eşitdir, Ebu Talib ol ahlagyna, dogurçylygyna bir yek Muhammed Emin atly ballasyna aýdyp ötýdi diýip derrew adam iýeripdir. Eger men malymy tijarata alyp gitjek bolsa, men Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şoňa berjek diýipdir. Oham Peygamberimiz Hazreti Hadice'ň ýanyna barypdyr. Men işlemäne amada, sen de malyň maňa ananyp berjek bolsaň. Onda Hadice aýdypdyr: "İnnehu da'ani ila'l ba'th ileyke ma balagani min sidqi hadithika ve kerami ahlakika ve ana u'tika dhi'fa ma u'ti rajulan min qawmika." Kaza fi tabaqat İbn Sa'd. Oham Hadice aýdypdyr: "Men sen heýwir dogurçylygyň, anamlygyň eşitdim" diýipdir. "Eger sen men malym menen tijaret etseň, men olal adamlara näme berýän bolsam, sana 2 hisse bereýin" diýipdir. Du beraber 2 hisse bereýin diýipdir. Sen gitseň biter gaw boljak diýipdir. Bolýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'ň maly bilen, Hadice'ň de bir gullukçysy barmyşdyk, adyna Meysarah diýilýär. Kerwen menen bile Şam'a gaşyn ikilenji gedi. O zolda geçendir 12 ýaşyna kadar gitdi. Inni öýdi tijaret etýän bolup 25 ýaşyna Suriye tarafa, Şam şerif tarafa ikilenji gedek ogurmakçy bolupdyr. Aham Rasulullah janyň agalary kän kerwennäkilere tapşyrypdyrlar. Biz Şamyň Yahudlarynyň gorkýas, ahir zaman Peygamber boljak, bir zat diýip gurrunlary başyn öldürjek diýip biz ondan da gorkýas diýip hem Rasulullah jany kän tapşyrypdyrlar, habardar bolup, hem şu kerweniň adamlaryna kän tapşyrypdyrlar. Behar hal Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'ň maly bilen ýanyna da Hadice'ň bir gullukçysy bar, adyny Meysarah, Şam şerife gitdiler. Oham bazara yetellerine bir bagyň kolwesine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem din janmak üçin gyşaryp istirahat etdi. Şo taada bir Mesihi bir Sofin ibadet etýän jaýy barmyşdy. Muň ady Nestura. Odal ady geçdi, on ady Bahira dy. Bir fark etýär. Muň ady Nestura. Ey Meysara diýipdir. Ol Meysara odal Şam'a gelip gidensen Meysaran tanıyanmışdyk. Ol ibadet etýän Mesihi alim adam. Ey Meysara diýipdir. O bagyň kölgesinde yatan kim ol diýipdir? Onda Meysara diýipdir. Bir ýaş oglan Qurayşden Mekkeli diýipdir. Onda Nestura aýdypdyr: "Ma nazala tahta hadihi ash-shajarati illa nabiyyun." Şu mahal yatan adam peygamber bolmaly bolýan men tanyşymdan diýipdir. Ey cemaat, ey musulman, ey müminler, ey jawan dostlar. Şeýle Rasulullah janyň alamatlary bellijemişdikda Yahud Mesihlen alimlarynyň elinde geçen heftelerde geçendir. Özüniň ogul gyzyny tanyşyndan meter Rasulullah jan tanıyanmışdykda. Şeş mahal yatan adam peygamber diýipdir. Oham ol alim Nestura Meysara'dan sorapdyr. Şoň gözünde falanjyra alamat barmy diýipdir. Meysara ba diýipdir. Onna ol Nestura aýdypdyr. Faqala ar-rahib huwa wa huwa akhirul anbiya. Edil özi diýipdir. Şi ahirki peygamberliň iň soňy hatamun nebiyyin diýipdir. Ondan sonra
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hadice'nin mallarını badara gidip satıp oham yine iyidine öwürülýär. Yolly kızgın hawalarda Meysere öz iki gözü bilen görýär. Her haçan hawa kızgın bolanna iki perişte gelip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünde kanat yayıp kölge Rasulullah jana oklaýaly. Gün üstüne vurmasan kızgın ediyet bermesin diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Be her hal Mekke-i Mükerreme'ge gelýärler. Meysera Hatice gaydiye oğluna men gen zatlary gördüm, müň dogurçylygyny aýtjakmy, müň hoş ahlaklygyny aýtjakmy, müň qahar ýuwçyny aýtjakmy, müň qaharlanmaýyşyny aýtjakmy diýip Hatice gaýtdy. Oqulagatyn iştaýyn. İkilenjisi de şi bagyň eteginde ýatyqa bir Mesihi alim mady, ahir zaman peýgamber şi diýip aýtdy diýipdir. Hiran alim diýipdir. Üçüncüsü gözüm menen gördüm perişteler şuna kölge berýärdi diýipdir. Oham Hadice bir kep ýadyna düşüpdir. O da näme? Bir wagt Mekkeň heleyleri bilen qyýrlary bilen üç otiqala bir näçe wagt mendan odal bir Yahudi alim şi zinanylyň qyýrlyň arasyna gelipdir, Mekkeň qyýrlarynyň arasyna. Okyp bereň. فقال يا معشر نساء قريش إنه يوشك فيكن النبي فأيتكن استطاعت أن تكون فراشا له فلتفعل. Ey Mekkeň heleyleri, ey Mekkeň qyýrlary diýipdir. Bir alim Yahudiň miri bir näçe wagt mendan odal ha. Siziň içiňizden basym bir peýgamber çykjak, menden size eşitdirmek. Haýsy biriňiz şoň heleyi bolup bilseňiz bolunmasamrak hawasyňyz jem bolsun, men size eşitdirýän ha diýipdir. Oham muňa Mekkeň qyýrlary zenalary daş bellep, "Ýok bol, näme diýäň? Biz oýnaýan sen, masgarat diýäň" diýip meni howk göberdirler. Hazreti Hadice'ňdy bir pikirine ýaşy joňkuna gaçyp zat diýmani. Oham ol Yahudiňde kefiýatyna düşüp, bir Meysereň aýtýarlerde ýadyna düşüp, oham Hazreti Hadice öýdi ýandan aýdypdyr. "İn kana ma qalahu'l yahudiyyu haqqan, ma zaka illa hada." Meysere beý diýip aýdywati. Muň ýylyň arasynda ahlagy bijirek bereket muň malynda nagat kän bereket gördüm. O nestura beý diýwati. Perişteli beyden bolsa, ol Yahudi de beyde gitti. Megerde ortaşy Muhammedul Emin bolmaly sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peýgamberi. Hazreti Hadice kim? Ol bir adam menen izdivac edip, öwlady bolup, ol aýrylyp, soňram ýene bir adam menen izdivac edip, ondan ne öwlad bolup, ikilenji adamsa aýrylyp 40 ýaşyna götüren denanaha. Oham Hadice öýdi ýandan aýtdy. Men şuna izdivac etmek şir Muhammed Emin'in yadına salaýyn diýe sallallahu aleyhi ve sellem. Nefise diýen boýdaş varmışdyk. Şoňa ogrinçäçikden aýtdy: "Ey boýdaş, awjatdan gulak atyn. İnşallah işte almaly dersler alar." "Ey boýdaş, men saňa inanýan, sen ogrinçäçikden barda şu Muhammed Emin'e aýt sallallahu aleyhi ve sellem, izdivac etjek bolsa men amada" diýe. Oham Nefise gelip aýtdy: "Rasulullah jana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 25 ýaşynda. Şeýle Hadice men amada diýdi. Sen eger hastigary bolsaň, isteýän bolsaň." Onda Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Men amada, ýöne agylama bir geňeşek" diýe. Abu Taliba, Hazreti Hamzaga. Om agalaryna men aýdy: "Agalar hemmet hoş bolýar. Qawda. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağaları bilen gittiye Hazreti Hadice'nin üstüne, ola da kabul edip dedesi va diýenne va emusu va diýenne va o taýbide muhimde hulasa Hazreti Hadice'ni Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa Mujtabal Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin aqdına düşürýärler. Aqd edýärler. Bitin Mekkeň ulkan adamları hemmeti de şu nikah meclisine oturanmışdyklar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şonda 25 ýaşynda, Hazreti Hadice de 40 ýaşynda. Ulamalar bir muhim dersler wamyň içinde diýipdir. Ey imanly mümin musulman jawan dostlar, ey imanly mümin musulman hacı dädeler, ulaqan ağalar, ey mümin musulman imanly aýallar. Hadice
özü önçek başladı nefisani iyi verip Resulullah cana izdivac etsen men amade deyip. Beş bir qyz oglan ya bir denana özünün icazaty bar bir habar iyi vermeden çürüm bir adama sen izdivac etjek bolsaň men amade diýmege. Beşertike adamsy ýok bolmaly. Birinin akdyny bolmaly del. Ey imanly aýallar Allah. Birinin akdyny bolmaly del. Sen menen izdivac etsen men adamymdan talaq aljak bir gaty bir günahkarçylyk kepdir. Gaty bir biderek zatdyr. Beş birinin akdyny bolmaly del. Ýöne qyzyň özi, denanaň özi birinin akdyny de bolsa erki adama adam iyi vermek hiç ayıp değilmiştir. Bir. İkincisi, ayıp değerligi ştadan bir arada bir harami iş yok. He, onunla men oğrunça sataşacak deyip de 2 gün, 3 gün, bir hefte, bir aylap oğrunça sataşmak görünleri varmıştık mı? Ey olukon ağala, olukon ara düşen gellecele daydala, bir neferin arasına düşen olup, men oğlan menen qyda sataştıryan diyen olup, ol öýleri, öz bereketli öýmüdi, oğlan menen qydyň nikahsız wagtyny ihtiyarlaryna goýup, öýmüzdäki ferişteleri qowmaýly öýmüzden. Öýmüdi bir bereket etmäýin. Bagşlaň, öýmüdi zina jaý etmäýin. Öýmüdi oğlan menen qydyň sataşmak jaý etmäýin. Nikah ýok ýerine näjirek ihtiyarlaryna goýmaly. Men öýüm amada diýip aýtmaly. Meselen ikide izdivac etjekmişdik diýip. Qyz oğlan erki oğlana barıp aýdanyň işgali ýok. Ine Hazreti Hadice Hudi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bir denane ýiberýär. Ahredäki de şeytanyň etmediği işini edenak. Gönce barıp aýdypdyr, o da bolýa ağlamaýda inipdir. Meselen gelip aýtýardan biri, hop görjek, meselen tahqiq etjek, ýerlejek, jogabyny aýdar. Tamam boldy. Eger o arak başga gurruna düşse, onda ol haram işle, günah işle, ol geçen heftelerde, aňyraklarda görülen geçendir. Ol zindegide bereket de bolmaz. O ziredip başlanan adam soňralarına da zor erheley bolup öýlerini bereket bolman zor wurş bolýandyr. Hop metlepden çykmaýyn. İkilenji almaly dersimiz. Deslapkysy näme boldy? Qyz oglan denana bir oglana adamy berip sen menen izdivac etseň men amadigin ba diýmek hiç aýp däl. Beşertike arada haram işleri müptela bolmaly däl. Yani Allah Taala'nın icazı bermedikleri adyna girmeli däl. İkilenji ders almalylar. Hadice bir maliken serwetli adammış. Emma Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yakısı bellir çofam qarib inatası dünýeden geçen, qakas dünýeden geçen hem yetimlik bilen hem maly ýok qariplik bilen ma'rufmyşdyk. Aya Hadice özüniň malikenligini ýada salyp men bajra qarib oglan men izdivac etmerin diýdimi? Diýmedi. Belki fakat gözüniň tikip duran ýerine boldy. Şol Muhammed Emin sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaqy, dogruçylygy bir hıyanet etmejegi boldy. Ondan çyrym ne bir ulukan, ne beýle bir ulukan gönenmek saadeti ýetdi Hazreti Hadice. Beterde gönenmek yeterligini inşallah inki heftelerde eşdersiňiz. Hadiceň Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beýle bir mehbube zenanasy bolup, soňra-soňralarda dagda Hadice'ni ağzap gidiyen zamanları inşallah iniki heftelerde gelir. Onu ver, bir zamandaki peygamber yok, musulmançılık ba, Resulullah can şoňa göre aýdypdyr, aňardan gudalga gelýän, hastygar bolýan oglanyň imanını gözleseňiz, dogruçylygyny gözleseňiz, dinini gözleseňiz, ahlagyny gözleseňiz otarsyňyz diýip aýtdy. Hulasa, mowzudan kan çykmaýdy, Hazreti Hadice malikan bolsa mütekebbir bolmady, magrur bolmady, allanmady malyna, belki bir gariplik bilen ma'ruf Resulullah janyň dogruçylygyndan çyrym izdivac etdi. On yetişen gönenmegini öýdi. Resulullah janyň Hatemun Nebiyin tamam peýgamberlaryň gözüniň nuru we başynyň täjisi bolan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zinanasy we bitin musulmanlaryň da eneti bolup düşdi Hazreti Hadice. Berekallah Hazreti Hadice. Radiyallahu anha. Bay bir zamanna
Vakti de deyip mahal. Ay tefahum gözlemeli, ay falan gözlemeli, ay ikisi kök düşmeli, ay ikisinin savadı den bolmaly, falan bolmaly. Kulağasın, şeyle gözdelip gelişiş 20 yıl verdiği beter. Barşa aytiyerler doğru olayan bolsa, bir yüzden bolyan talaklı nämen üstünde onunla. Şuun maçlanak gibi savadın görürüňi. Taqriben 20-15 yıl bäri baýa tefahumdan çıkmaly, safatlar den bolmaly, falan bolmaly, ravanşynasly bey diye şeýleler icra edilýär. Ay men enatam bir savat, ahully diken bizi derk etmeýär, falan etmeýär, ihsaslary ýok, birdat ýok diýip agdyny doldurup owdun kepleýär. Wagt kepleýän adamlar näme diýip onu şu jamyada zol talakly köfelýär? Allah Taala ve Resulullah canın aytýany ýürüýmänsiň. Din diýanaty özdilmänsiň. Ahlak imany özdilmänsiň. Ýöne agdyň dolduranyň menen balliyanyň menen agdyň süýjüme imanly dogan, jowan dogan mümin musulman. Ýöne agdyň doldurup owdan kepläniň menen iş bitmeýär. Dogrja gitmeli, diniň aytýanyny gitmeli, dünýä ahiret içinde günen mektebada. Üçüncü ders almaly zat Resulullah canın pesperligini gör. 25 yaşındaky jowan oglan 40 yaşındaky denany bilen izdivaç etmeli. Odan iki adamsa ayrılan, iki adamsa önce Hadice bilen izdivaç etýär, ewlat bolýar, o adamsa ayrılýar. Sonra yeni bilen izdivaç etýär, ondan da ewlat bolýar, o da ayrılýar. Üçüncüsi Hazreti Hadice görüň radıyallahu anha. Resulullah can 25 yaşında. Onun üstüne de 40 yaşındaky denany. Mun pesperligini gör. Yoksa yine 15 yıldan peygamberlik berilecek. Özünün gerçi haberi yoktur o muğa. Yönü peygamberlik berilecek. Hiç bir insanlığın barmacak ve görmeyecek derecelerine yetecek. Vakti mühimmemeyin. Biz insan özünün doğruluk, iman, şu zatlar gözünü alıp da mütekebbir bolmasa Allah Taala bereket koyýan bolmaly. Biz ahirki dersimizde Hadice'nin odal iki adam bilen izdivaç ediligi hiç zarar vermedi. Näme üçin? Näme üçin? Şon Hadice afife diýip ma'rufmyşdyk. Tahire diýip ma'rufmyşdyk. Yani näme? Yani başartı bir erkek tapjak bolup, başartı bir erkek bilen araşjak bolup, irtibat taşjak bolup, aňryk berik wurunýan dälmişdik. Görün erkek bilen gülüşip, hay etýän dälmişdik. Hazreti Hadice, odan iki adam bilen izdivaç eden adam. Ama hiç zarar vermedi Hazreti Hadice'ye. Näme diýip? İffeti var, araslygy var, päkligi var. Ýöne izdivaç edelik zarar vermedi. Ine bir de dördüncü almalı dersimiz. Emma Resulullah canın evladı. 25 yaşında izdivaç etti Hazreti Hadice'tul Kubra radıyallahu anha bilen. Tamam, eneli hem Müslümanların enesi. 26 yaşa Resulullah can giyrenne deslapkıcı evlatları kim dünyaya geliyor? Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Resulullah canın deslapkıcı giydi. Peygamberimiz 26 yaşa varanna dünyaya geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 29 yaşın döwrüňe bir yaş aňyrak bärrak rivayet kän. 28, 29, 30 olakan muhimde. Kulli aýsak boljak 29 yaşyň döwrüňe Qasımcan diýip ogly bolýar. Ebul Qasim diýip aýdylýan Resulullah jana. İkilenji ogly, ikilenji ewlat, ýöne deslapçy erkek olanjak. Ýöne Qasımcan bir yaş doldurup ikilenji ýaşa girenne ol dünýeden geçýär. Resulullah janyň ikilenji ewlady Qasımcan 1 ya 2 ýaşa ýa-da. Onun Peygamberimiz 30 yaşa vardı. 30 yaşa varanna Ebu Talib'in oğlu Hulefai Raşidinin 4 yıl öncesi olacak. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh dünyaya geliyor. Peygamberimiz 30 yaşında Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh dünyaya geliyor. 13 yıl enesinin yanında bolandan sonra Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ı Ebu Talib bir garip adam bolan soň Peygamberimiz öz öýüne götürüp saklaýar. Goýa Hazreti Ali de Resulullah janyň bir ogly ýanak bolup ýaşaýar. Bunu bellek goýmaly görüň. Hulasa 3-nji
dünya gelýän Rasulullah janyň çağasy Peýgamberimiz 33 ýaşyň döwregindeki Hazreti Ruqayya radıyallahu anha dünya gelýär. 4-nji çağasy gyzy, 3-nji gyzy, 4-nji çağa. Hazreti Ummu Kulsum radıyallahu anha Peýgamberimiz tagriben 35 ýaşyň döwregindemişdi. 5-nji çağa ýöne 4-nji de gyzy we ahyrky gyzy Hazreti Fatimetüz Zahra radıyallahu anha Peýgamberimiz tagriben 37-38 ýaşyň döwregindeki dünya gelýär. Hazreti Hadijaň ahyrky ewlady Peýgamberimiz 40 ýaşyň döwregindeki Abdullah jan bir çagat dünya gelýär. Abdullah jana Tahirjan diýilýänmişdik, Tayyipjan diýilýänmişdik. Biz Hazreti Hadijadan 2 ogul Qasımjan, Abdullahjan dünya geldi. 4 gyz Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum, Hazreti Fatimetüz Zahra radıyallahu anhunna. 4 gyz 2 oglan Hazreti Hadijadan dünya gelýär. Emma ders almaly zadymyz. Ey ümmeti İslami, ey mümin musulman dogalla. Abdullah jan diýen ogla 1 ýaşa da yetmeýe dünýeden geçýär. Qasımjan 1 ýaşy geçirip dünýeden geçýär. Zeynep, Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum tamam Peýgamberjanyň ewlady hemmesi Rasulullah dünýede baqa dünýeden geçýärler. Birji Hazreti Fatıma Zahra wa ol Rasulullah 6 ay soňram dünýeden geçýär. Biz Peýgamberimiziň tamam ewlady Peýgamberimiz baqa dünýeden geçýär. On näçe ýaşlary wa onlar bilenlere gaýdaýly. Qasımjan 1 ýaşady. Abdullah jan 1 ýaşady. Hazreti Fatıma, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum 3-nji de 30 ýaşa yetmeýärler. Birji Hazreti Zeynep ba 31 diýenle ba, 33 diýenle ba, 36 diýenle ba, bir de 40 barmanlarda hulasa. Ýöne hemme tamam ewlatlary Rasulullah baqa dünýeden geçýärler. Birji Fatıma Zahra Rasulullah 6 ay soňra dünýeden geçýär. Be her hal ne kadar ulaqan ders var. Rasulullah odol dädesine ellenmerdi. Enesine ellenmerdi. Ulap bar ýaka qaqasyna ellenmerdi. Yetimlik horlugyny çekip barýa 26 ýaş, 29 ýaşa ýetenne çağan dünýeden ellenmermäň de gynçylygyny çekdi. Abdullah jan ogly bolup o da dünýeden geçdi. 2 däne çağaçyk dünýeden geçip inhe bütün insanlar ýeke erkoglanjyklar bolmaýa olara Rasulullah hem teselliye hatir hem olgu boldy. Rasulullah janyň erkoglanjyklary bolmandyr. Ya bir tofaryň çağaz dünýä gelýär, dünýeden geçýär-de. Rasulullah janyňky da dünýeden geçipdir. Qasımjan 1 ýaş, 2 ýaş. Abdullah jan 1 ýaş. Ýok bir tofaryňky 25 ýaşda, 30 ýaşda dünýeden geçýär. Ol beter qyyn bolýar. Ýaşy gözüňe öwrenşipdir diýsen, Rasulullah janyň gyzlary da 30dan kiçi wagt dünýeden geçipdirler. Tamam gyzlary 30dan kiçi, birji Hazreti Zeynep 30dan ýokary. Ine bir de mübarek Muhammed Mustafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ewlatlarynyň gurrunu Hazreti Hadijadan. Ýöne 35-nji ýaşdyka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek 35 ýaşa baranna bir muhim waka bolýar. Munda inşallah bir mübarek wakalardan hem haja gideňizde gowlar, umra gideňizde gowlar, hem Rasulullah janyň içinde gowurunlary ba. Hawsyle bilen gulak asaň mübarek gurrunlardandyr inşallah. 35-nji ýaşa baranna Mekke adamlary görýär Ka'be wa Ka'be Beytullahul Haram. Şoň diwarlary ýarlypdyr, çydyk atypdyr. Näme üçin? Ol çökökde bolansaň aňyrdan gelýän fil dogry içine girekana diwarlaryny suslandyryp Ka'be-i muazzama, Ka'be-i muşerrefe zadahallahu taala şerefan hulasa diwarlar ýarylýar. Hawasyny berde bolsun. Ohum bi Mekke adamlarda näme etjegini bilmeýärler. Ýyksak gork ýasypdirler. Yıkmasak öýü yıkılsa mundan gork ýasypdirler.
Öz yıkılsa ulu milletin arasında biabırçılık mınını nämetçegimiz bilemizak diýipdirler. Bir näçe güllep yol maslahat yıkmalymy, yıkmalymy, bejermelimi, bejermelimi, termim etmelimi, şuň özi gurrun bolup duqa Rum tarapdan bir keşti gelip Mekke-i Mukarremeň bir aňyrak saheline bir keşti gelýär. Rum Türkiye tarapdan. Olaqan keşti sahile gelende, kenara gelende keşti harap bolýar. Men elam edýärler, şu keştiň musafirleri ýygyna gitjek bolsa bir keşti yaramaýanny. Başga bir zat urun tap gitmedi. Men Mekke-i Mukarremeň adamlary eşitip, olaqan adamlary, düşümli adamlary, olaqan akylly adamlary barýarlar şol keştiň başyna. Olaqan gow taxtalar, agaçlary bar. Ola bilen meni muamele etýärler. Şun agaçlaryny satsaň biz aljak diýärler. Siz şunu satsaňyz Mekke-i Mukarremek bardan zadyňyzy satyň, sizden hiç maliyat, gumruk hiç satda aljak diýärler. Bolýa diýip bir keştiň agaçlaryny söküp alyp, muň menen Ka'be-i Muazzamany bejermeli bolup, oň içinde de bir heýweli ökdi ussa Baqym diýen biri Rum tarapdan, ol Türkiye tarapdan gelen içinde de bamışdyk, oňa da aýtypdyrlar, sen biziň ussamyz bolsaň gowy boljak diýip onu alyp gelipdirler. Hulasa hemmeler üýşüp gelýärler, ýönümün yıkmaňda urun bilen akly gorkýarlar, yıksala üstlerine azab inerim kadip, ol ashab-ı fil ýatlarynda düşýän bolmaly. Nämetçiklerin bilena, ay onna da muň urun tafaýlin, muňa pul çykaryl diýipdirler. Ey imanly dogallar, tamam tarih kitaplarda şu gurrun ba. Ýaşulyň mirqy gyrypdyr, bitin Mekkeň adamlaryny ýüşürip. La tudkhilu fil imarat illa min tibi amwalikum. La tudkhilu fihi min riba, wala min maysar, wala mahr baghin, wala mazlamatu li ahad, wala taqta'u fihi rahman, jannibuhu min khabith amwalikum. Ey Mekkeň adamlary diýipdir. Bir wagt riba nuzul verip üstüne pul çeken bolsaňyz, şoň pulundan käbä goşmaýlyň diýipdir. Bir. İkincisi, gumar oynap utanmalysak, käbä goşmaýlyň diýipdir. Terbiyeti dini görmedi adamlaň aýdypdyran kefini wezdi. Terbiyeti dini görmedi adamlaň aýdypdyran kefini wezdi. Terbiyeti dini görmedi adamlaň aýdypdyran kefini wezdi. Maňa gumardan goşmaýlyň. Her kimin öýünde pulu bar bolsa, birini qissap, nahak pul alan bolsa, zalim bolsa o pulu getirmesin diýipdir. Bagışlaň, her kim gynaň üstünden pul çykaran bolsa, onu getirmesin diýipdir. Her kim dogany bilen kepleşmäni bir hak alan bolsa, onu getirmesin diýipdir. Hulasa bir dogry däl, akla gelmeýän mal bolsa getirmäň, arasaja halal mamuladan bolsa getirin diýip, ýaşulyň mirqy gyrypdyr. Men hem adamla dogry aýdýan, bir Ka'be-i Muazzama maňa arasaja dogry çörekden getireyliň diýip, terbiyeti dini häzir görmedik. Din terbiyetinden daş insanlar şonu maslahat bilip, bir de Ka'be-i Muazzamaň iftiharyndan Allah Taala bitin mesjidleň merkezi bolan Beytullahul Haram arasaja pul bilen salynjak. Hulasa maňa arasaja pullardan da üýşürýärler, mallan, mülkden, gyzyllan, kümüşden. Emmänik Ka'bany yıkman görüňi kim barar? Cüret eder mi? Bir ýaşuly adam aýdypdyr, men özüm baraýyn diýipdir. Oň soň men özüm de garry adam diýipdir, hiç kimde gelmesin. Ay azap injek bu adam maňa iner diýipdir. Özüm olsaň öljek men bu nerçi? Ýöne daýaw adammışdy göýdi. Men oň soň ýaşym kän geçdi diýipdir. Eline kulen alyp, ol basmançyk bilen, nerdiwan bilen bar Ka'be-i Muazzamaň üstüne çykyp, kulenjik bilen gurýyp üstünden daşlar gaçyryp berdi. Bitin adamda da daşa gidipdir, üstlerine afet inamasın diye. Am ta akşama çeli işler, yadap düşüptür. Am ay akşam maňa azap iner, azap iner. Üçtü dua etipdirler, Hudaýa, biz men dargatjak bolamyza, islah etjek bolýar, azap iýerme bize diýip. Am erti bolupdyr, o ýaşuly salamatça gezip, am bitin hemmesi arkalaşyp, howlukmanjyk Ka'be-i Muazzamany ýykýarlar. Aham doğurca daşlarını gaçyryp yıkallaryna görseli etegini ol ahir İbrahim Halilullah da odal İsmail Can menen Beytullahul Haramy bejererler. Şoň asasyna şiftesine ýetýär. Aham görseli bir daşda 3 sefheli daş, 3 kaptallı daş hat ýazylmışdy. Odal öňkü Allah Taalaň iýiren kitaplaryndaky gurrunlardan ýazylypdyr. Anallahu zu Bekke
Sana'tuha yawma sana'tu'ş şemse vel qamar ve baraktu li ahliha. Men Hudaý Mekkäňe ýesi. Men Mekkäň adamlaryna ähline bereket berdim diýipdir. Mekkäni yarattım, ay güni yaradamda. Men Hudaýyň işişi diýip şo ýadaglymışdyk. Daşyň over gapdanna ýadykmyşdyk. Anallahu zu Bekke. Halaqtur rahme ve şaqaqtu laha min ismi. Femen wasalaha wasaltuh ve men qata'aha batattuh. Men Hudaý Mekkäňe ýesi. Her kim dogonjogy bilen başarda kepleşmejek bolup, başarda aran üdüyen, men Hudaýdy ondan rahmatym üzdüm diýipdir. Her kim dogonjoklar bilen başarda kepleşjek bolup, başarda bir boljak bolsa, men ona rahmatym döktüm diýipdir. Üçüncü tarafına ýazaglymışdyk. Anallahu zu Bekke. Fatuba limen kana al-hayru ala yedeyh ve weylun limen kana ash-sharru ala yedeyh. Mekkäňe ýeti bolan Hudaý mennip ýazagly. Her kimin elinden zol gowluklar çykýan bolsa, ol adam gönenni, her kimin elinden telekelikler çykýan bolsa, ol adam kösenni. Ýöne bir bolsa bolamaly, bolmasa bolmaly kitapda ýokka. Kaza fi sahih siret diýilen kitapda bar. Dagyk senetilje görüňler. Her kim gowluk elinden gelse ol adam utdy, her kim telekelik elinden gelse ol adam kösenni. Men Hudaý Mekkäňe ýetişinaý diýen dip şoň içinde ýazaglymışdy. Bir neçe ulamalar aýtýar, ýene bir zat ýazaglymışdyk diýip onu aýdaýlyň. Her kim gowyny ekse, gowyny orjakdyr. Her kim telekani ekse, ökünmegi orjakdyr. Hawwa ajal kema la yujtana min ash-shawk al-inabu. Hawwada tikeneksen ondan üzüm ýygyp bilmersiň diýipdir. Tikeneksen ondan üzüm ýygyp bilmersiň. Näme eksen orarsyň, galsaň düşersiň. Yaksan bişersin diýip türkmeniň aýtýany ýazaglymışdyk. Hulasa şu gurrun ahyryna ýetireli inşallah tamam eder. Aňyrty 5 daga. Muny ýykdylar İbrahim Halilullah iň eteki şiftesine asasyna ýetipdirler. Oham Mekke-i Mukerremeň döwründen şu daşlardan, gaw daşlardan jemläp arkalaryna alyp bir göterýän mamal bir arkasyna alyp gaýtýanmışdy. Am Rasulullah janna Abbas ýan agasy bilen daş göterişýänmişdi. Oham bulada şu eteki uzun köýneklerinden bir mikdaryny galdyryp, şu gerişleriniň üstüne goýup, şoň üstüne daş goýarlaryna, diýerleriniň ýokarlaryndan bir eme buutlaryndan da görünýän. Oham Abbas radıyallahu anh Rasulullah jana aýtdy, sen arkaň ýalaňa sortdy gerişiň gerdeniň. Sen köýnüňden ýokarrak çek, goý köýnüň üstüne daş goýaly, sonra boýnuňa, gerdeniňe, gerişiňe yara düşämesin diýip. Om Rasulullah jan köýnügini galdyranna mübarek diýiniň üstü görünü berenne Fenudiye ya Muhammed awrataka. Ey Muhammed ört awratyňy diýip ses geldi. Rasulullah jan derrew oham göbertirdi köýnügini. Mübarek budundan görünmesin diýip. Ene Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 35-nji ýaşynda da ýene de ol geçen hefteki waka ýene bolup mübaregiň awraty görünmedi ýanak bolupdyr. Hulasa Kabe'ye muazzamany öýrüp başlapdyrlar. Rasulullah janna Hudaýyň mübarek eli bilen arkasy bilen daşyny çekşen mübarek sallallahu aleyhi ve sellem. Şu mahal bark ziyaret etýän Kabe'mi. Tawaf etýän Kabe'mi. Oham birimi öýrellerini Hajar-ı Aswada ýetýär. Hajar-ı Aswad näme? Görýär Peýgamberimiz näme diýär? نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني آدم حديث صحيح رواه الإمام أحمد والترمذي. Hajar Aswad dip Kabe-i Muazzaman gün doğur tarafına ileri yüzünne guşede ve hacıgiden umra giderle görendir. Sifalandırla, daşından el kaldırandırla. İnşallah gitmediğinizde görürsünüz. Allah can nesip etsin. Peygamberimiz aýdypdyr, şol udul cennetten behişten gelen daş şo diýipdir. Dımma ak, sütten aktı diýipdir. Kafirlaň, günahkar adamlaň eli deyip, indi dımgara daş boldy diýipdir. Odal dımma çuwak daş şo diýipdir. Kafir adamlaň günahleri bilen, günahkar adamlaň günahsy bilen indi dımgara daş boldy diýipdir. Onmaňa Hajar-ı Aswad diýipdir. Manasy qara daş diýdi. Odal ady Hajar-ı Abyad ak daş diýdi. Bäherhal cennetten gelen daş many her kim goýjakdan. Mana dawa bolupdyr. Falan taýfa men goýjak, falan taýfa men goýjak, falan men goýjak. Tam kılıçlarını alıp ölüşmeli bolupdyr. Kim öldürüp kim daýap bolsa şo goýmaly.
ahiri ýaşulyň biletdir. Hay hoy, özümiz Käbäni salawatys. Bu ulukon bir ýagryçylykla näme beýtmäliň biz diýip, hulasa 5-6 ullap şuurun yatypdyr. Käbe-i Muazzamany örmäni goýupdyrlar. Bir daşy kim goýmaly? Oham bir ýaşula edipdir, gelin diýipdir, ştada Babus Salamma, Babus Safawa, ştada şmal 3-30 bir ýaşulla, şundan kim girip gaýsa, şu näme hökmetse, ay şoň özü goýsun, sen goý diýsin, o goý diýsin, şoň diýenine deýliň diýipdirler. Oham hemmesi ay meniň gowy, beýtirip ölüşip görmäliň diýip gözleşip duqala. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أول من دخل من الباب فلما رأوه قالوا هذا الأمين رضينا هذا محمد صلى الله عليه وسلم شيء كذش وتقالا أنردن يالفلاب رسول الله جان صلى الله عليه وسلم جيري قايد verdi. Ay bir emin girdi, ay bir Muhammed girdi sallallahu aleyhi ve sellem. Oham maňa gelsen özüň goýa näme sen et diýipdirler. Peýgamber jan aýdypdyr. Ozal peýgamberimiz şeýdiň diýse men kefini gulak açjak gäli ha. Näme ýaşy joglan sen aňyraak otur diýjekler. Inni ýaşulla maslahat billi, inni men kefini gulak açjaklar. Allah Taala da Resulullah jany kökledi girer ýaly. Hulasa peýgamberimiz bir ulukon parça getirin diýipdir. Bir neçe aýtýa öz mübarek gerşindäki parçany oklat diýip, üstüne oklananyny. Behar hal haýsy bolsa, öz mübarek eli bilen götürüp Hajar Aswady goýupdyr. Her taýfan ulukon ýaşulty gelip tutursun şoň döwreginden diýipdir. Hemmesi hoş bolup, ýaşullaň her taýfadan göterip Hajar Aswady goýmaly ýere baranna, mübarek sallallahu aleyhi ve sellem ýene mübarek eli bilen alyp jaý-jaýyna goýupdyr. Ulu millet hoş bolup, tarihte sebit bolup, tamamy kan döküljekdi, şoň ewne geçdi Muhammed Emin diýip, bir ulukon bir hoşluk gowluk bolupdyr. Ýöne şo taýda Nejd diýen bir ýurt ba, bir Resulullah jan şoňa dua da etmeýänmişdi. Meselen bir wagt dua edipdir, Hudaýa biziň Yemenimizde bereket ber, Şamymyzda bereket ber diýip ahyrgaça urrunşy. Oham sahabalar aýtdyr, Nejdde de bereket ber diýip aýt diýipdirler. Ayo Nejdden pitneli dörejek, afetli dörejek, o taýda kynçylykly dörejek diýip Resulullah jan oňa dua etmändir. Oňa şu Nejd diýen ýurtnyň bir ýaşulty nätirip bäňiz diýipdir, bir oglany baş etip bäňiz diýipdir. Okuyayn näme diýen? Ya ajaban li qawmin ahli sharaf uqul wa sinnin wa amwal amadu ila asgharihim sinnan aqallihim malan farasuhu alayhim. Näme oglany baş etip bäňiz diýipdir. Han ulukon ýaşully, han akylly adamlar, han pully adamlar diýipdir. Bir garyp çopana meňdeşiň diýenine diýipdir, beýtirip bäňiz diýipdir. Daşyndan gözleýäňde owadan kepa. Ýöne nägadir o lanetin biderek kepe ba? Bir Resulullah jan kan döküşüň öwüne geçip birilýän on ýadyna salana. Ol bir başbodorlyk etjek bolupdyr, şeýt näme oglanyň diýenine etip bäňiz. Han akylly adamlar, han ýaşully diýip onu ýene diýenine etmäni, ol ýygyny şodyşyna örüp gidipdirler. Be her hal bu taýda Resulullah jany ulukon bir şeref, hem bir ulukon ölümüň gan döküşüň öwüne geçdi, hem de Käbe-i Muazzamanyň örilmegine hytmat edişip mübarek elildegdi we hem de Hajar Aswady öz mübarek eli bilen tiýfilap çyk goýupdyr. İnşallah indiki heftelerde mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peýgamberlik beriljegi we näme gurrunlary ki pak Allah Taala köplese hytmatyny da ýetirer inşallah. Bir alham 3 kul walla Suriye falagy nas hoş bokyýyn. Ötüllüň ruhyna bagş edip dua etdileri üýşüp inşallah ihlas bilen pak Allah Taaladan dilep dua eder inşallah okuýberin. Yüzbahun inşan ilahi amin. Amin can Allah. Ötüllümün ruhu şad bolup, yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, merizlemizde şifa bolup, bir yitenimizde va sağlık bilen bir tafla bolsun dip ilahi amin dua edýärňde. Amin can Allah. Allah Taala müşkilli dogullyň müşkilini asan edip, musafiratda, hytmatda, gurbatda, nahaqlanyny düşelle. İlahi amin.
Amin ya erhamer rahimin. Amin can Allah. Dostlarının hurmatına, evliya enbiyaların hurmatına can Allah. Ya mucibed da'ava, ya qadiyel hacat, ya dafi'al beliyat, ya erhamer rahimin. Amin ya erhamer rahimin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Gayrat edin. Fırsatdır. Dostlarını yadınızdan çıkarmayın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.